Aýagyňy görkezmesene efirde akylly bol diýdim men saňa diýdim şuny. Belki üstüň narmanja zat geýsene. Ewaý. Näme mundan öter? Rabanjan, Rabanjan diýip aýtdym-a saňa men. Näme üçin gan çaýkap ýörsüň? Näme boldy? Men şu men şu gabandyrýan. Men şu wagt nerwimi aldyrýan men şu taýda. Akylly Men boldum näme dedim men. Ha? Men näme diýip nerwiňi aldyrdym? Bolýa normal. Normal otyryn-a men tagam. Ana saňa sms geldi. Men näme diýdim saňa? Aý inim arma diýip sms gelipdir kim-aý be? Inim arma diýip. Hoş geldin Hemra. Aý agam dogdum pully öýdýän özüň-ä. Wiý ýok pully däl-le. Promoýdyr öýtdüm promoý däl. Kira. Oýlap başlat. Oglum sen nähili düýnden bäri nähili tekbiler aldyň? Meň bilen efir etdiň. Ondan soň editlerimiz çykypdyr. Ha, gördüm. Nähili tekbiler aldyň? Nähili üýtgeşme boldy? Düýn agşam ýatyp bildiňmi? Nähili nähili? Zat zat zat. Kän ýatyp bilmedim. Yslam jennet diýip başlady bular. Näme diý, näme boldy? Aý kän zat boldy. Aýtda, aýdyp berde. Halyş pahyra gan çaýkadypsyň. Nähili gan çaýkadypsyň? Aý ýaňy jaň etdi. Näme diýýär? Soň gürrüň bereris. Ha? Ýok, podarka toty bolýar. Neme? Karoçe. Näme boldy başga? Halyş näme diýýär? Halyş aýtmadyňmy men indi Yslamyňky zat. Men. Ha? Soragyma jogap bersene çe dokumada. Şükür. Menmi diýen? Hawa. Men gidip Halyşa aýdaýynmy? Ýok sen jaň etdi diýýäňä. Hawa. Men gabanjak. Näme diýip? Gabanjak men diýip aýtdym aýaň men saňa. Ýaňy aýtdyň-a sen. Men şu aý ýene bir gezek aýtýan. Söýgüli boluň siz owadan eşýäňiz diýýä. Ne çok güzelmişsin maşallah. Başga näme boldy düýn näme Sähra Garajaýewa näme diýdi? Goý jan Oguljan gep gürrüňini açma. Ýo sögüp zat eden däldir-ä. Oň bilen gürleşip. Aý kim bilýär sen durmuşa goşulmagyň kim basjagyň-da ilişkileňe zatlaň. Sen näme etdiň onda bu gün? Seň bilen näme arasy gowy dämi? Ýok, gowy günde jaňlaşyp otyrys. Näme bileňok sen arasyny gowudygyny. Oýnatma özüňi ýomuda diýip ýazýara. Ýene Hoş geldiň. Keks oglanlar keks. Ha? Aslan diýip. Günde bir gyz etýär Aslan diýýär şeýlemi gaý otoşsyz. Estagfurallah, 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 iliň gyzy bilen işim ýok, estagfurallah, ony ýaly zat diýme. Näme Näme şeýdýäne? gördüň ha, düýnden bäri öýde ýatdym turdum men efir açdym, ýaňy turamda kofe içip otyp ýöne 2x Medine güller. Student minnetdar hemme padar kahraman. Ha, näme? Neyse. Jennet aýraýda şu oglan näme üçin? Kim o galan? Oglanlar şeý diýýärmi? Oglanlar şeý diýýärmi? Ha, oglan hem gyz hem diýýär. Okap şeýde okajakmy? Men şeýde okap başlaýynmy saňa näme diýerler? Şeýde okasaň dagam her zat göriplerimiz kän-a. Gawurlar kän. Gawurlar. Bilýäň dämi? Bilýäň dämi şony? Mallar kän. Ýykjak bolýarlar. Ýykylarmy O da bolar. Hudaýyň şükür aýakda. Arkadaş 30 kişi. Bolýa garaş sen suratyňy çekeýin. Meňkinimi? Çyndanam. Arkadaşlar 46 kişi şundan galýasmy? Like like like. Görsene pasyrdyň pasyrdyň arkasyny zadyny bir ulanylmaýan. Görsene list ber. Surat çekjek. Aý ruçka bar diýýän list ber diýýän. Agyz urýandyr diýýär arkadaşlar 256 kişi şumy bar bolup Näme näme diýýän? Yslam Näme diýýän? söýgüliň Yslam söýgüliňmi diýýär. Hawa diý. Näme? Biz näme? Ha? Hany surat hany? Şura ýasaýynmy gelsin. Şamil! Alsana ho! Arkadaşlar 258 kişi like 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 like. Şu artyk boş duran korkma sokýanlar. Arkasynda boş. Merhaba iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Owadanmy? Gosuňmy? Dakika oradan. Owadan. Köp bilýän Arkadaşlar 266 kişi. Like like like. Sen suratyňy çek otyn. Sen men suratymy çek-de. Hökman. Kodiden yzyna etýän halally on ýazat ýazmaň okamadyk bolýam okaýan. Kodiden yzyna etýän ýazmaň. Aý galdyk biz. Görkezeýinmi? Ýatan ýok. Ha. Ýa galdyrýan. Şunu galdyrýan kir maşyn dursa kir berýän. Kir ýok. Nirä ataýyn onda içine atyň. Ýok men kir maşyn dursa men tutup. Tamam. Näçinji näçe sagatlyk atadyň? Şom men. Aý indi elimden gelen näçe gaçylyk arada. Senem men çekde. Bilä bar sylap bilşiň dämi şo? Aý. Ika sen begenlere şeýdip bir ömrüme birinji gezek gyzyň suratyny çekip otyr efirde. Seret. Menmi şo? Aý sen nä ýöne? Jahan näçe sagatlyk atadyň? Oýun Bir edýär. surat.